Bir denana ödünün adamsının cüpsünden almana icazatı yok. Şu taada Peygamberimiz Müslüman bolan täze denanyň bir sorapdyr. Men adamyň cüpsünden alýan nipdir. Hudş Rasulullah bey'at al-tuqaha. Adamyň cüpsünden almak näme işgali var dipdir. Aham Peygamberimiz açıklap aýdypdyr. Çöregiň bermese, suwuň bermese, iý biçkiň bermese, şo mykdar alsaň bolar dipdir. Icazat bolmasa da. Emme birini kado verecek bolup, birini artykmas bir zat verecek bolup, halkdan artykmas egilmas şeýjek bolup da äriň rezaýety we ijazat bolmasa, ondan alsaň onu ogurlyk hesap bolýar we uly günälerden. Ya meselen kärger adam, usta adam, ya karmand adam, ya bir muallim, ya debir, bir 8 saat, 10 saat, 12 saat wagt berilýär, oşoň üstünden aýlyk alýar, ogurlyk etmelär. Şagirdlerin wagtyndan ogurlyk etmelär. Ol beytül malyň pulundan ogurlyk etmelär. Dogurja istifade etmeli, dogurja edip de halalca kesip etmeli. Hudaý Taala musulmanlary emredipdir, İslamiýetiň içinde ogurlyk etmelär dipdir. Hiç bir ýagdaýda dogurja dünýä malyna gyzyp, ya ýaltanyp, hakyň ýok ýerden mal ýemelär dipdir da. Ine dogurja gurrunçy. Dünýä maly gyzyp da, dünýäň awadalygyna gyzyp da, nahak ýerden artykmaz almelär da. Dogur öz işine görä almaly. Emme bir denana adamsy mal berýär, kädi pul berýär, şonu üýşürse, şo üýşüren malyny adamsyndan bir ijada bir zada harjasa, oň işgali ýokdur. Goý meselemiz kamil bolsun. Ama ana bir denana dädesi pul beripdir, dogony bir zat beripdir, adamsy da kädi pul berýärmiş, şonu üýşürip de adamsyndan bir ijada we hatta radi däde bolsa öz pul öz maly, onu denana sadaka berse de bolýar, harjasa de bolýar, ol juda mesele.